adamlar. Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Turkmenportaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmenistanyň prezidenti täze ýyl dawaralaryna gatnaşdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Şavkat Mirziyoyew hemde Valentina Matviyenko bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdi. Türkmenistanda daşary ýurtly estrada ýyldızlarynyň konsertlary guruldy we beýlek habarlar. 27 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow asly däze görä ýurdun baş arçatynyň ýanyny hemde Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasyna gurulan täze ýyl dawaralaryna gatnaşdy. Älim Meden Dynjalş merkeziniň ýanyny prezident Serdar Berdimuhammedow bagtyar körpeleriň haýyşy boýunça aýaz babadyr garpamyk. Şeýlede köp sanly çağalar bilen ýurdun baş arçatynyň daşyndan aýlandy. Şadiýan çağalar, teatr we sirk artistleri döredüjülükli çykyşlary ýerine ýetirdiler. Bagtyar çağalara döwlet başçysynyň adyndan täze ýyl sowgatlar gowşurly. Soňra prezident Serdar Berdimuhammedow täze ýyl münasibetli bagtyar körpeleriň gatnaşmagyny Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasynyň binasyna gurulan bayramçylyk çäresine hem gatnaşdy. Bu ýerde bagtyar çağalar, teatr we sirk artistleri, sungat ustatlary döredüjülükli çykyşlary ýerine ýetirdiler. 29 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyewiň arasyny telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkada we Özbegistanyň prezidenti birek ýetip gelýän 2026-njy ýyl bilen tüýs ýürekden gutlap, iki ýurdun dogonluk halklaryny ösüş we awadançylyk arzu etdiler. Gahrman Arkada täze ýylyň öňü syrasyna bu söhbetdeşligi özara dostlugyň nişany hemde iň gowy arzulary beýan etmek üçin mümkinçilik hökmüne garaýanlygyny aýtdy. Bundan başga Türkmen halkynyň milli lideri goňşy ýurdun döwlet başçysynyň 26 dekabrda Özbegistanyň parlamentine we özbek halkyna ýüzlenmesini 2026-njy ýyly mahalleleri ösdürmek we jemgyýeti özgörtmek ýyly diýip aglan etmeginiň ähmiýetini belledi. 30 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnagynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkonyň arasyny telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkada we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnagynyň federasiýa geňeşiniň başlygy birek ýetip gelýän täze 2026-njy ýyl bilen tüýs ýürekden gutlap, iki ýurdun halklaryna bagtyarlyk, agzybirlik, rowaşlyk arzu etdiler. Söhbetdeşligiň dowamyny Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky hoşniýetli dostluga esaslanýan gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürilýänligi bellenildi. 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň edaralarynyň başlyklygy Täjikistanyň Türkmenistana geçdi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly Aşgabat guramanyň mümkinçilikleriniň iň ýokary derejede amala aşyrylmagyna ýardam bermegi meýilleşdirilýär. Bellenilşi ýaly Türkmenistan öz başlyklygyny ähli gatnaşyjy döwletleriň hormatynyň we anamynyň şeýle hem ýurdun gydanyň ösüşine goşandynyň ikrar edilmeginiň alamaty hökmüne kabul edýär. Ýeri gelenine bellesek, Türkmenistan gydanyň asosiýerlenen agzasydyr. Aşgabat gurama soňky ýyl 2019-njy ýylda başlyklyk etdi. Türkmenistanyň prezidenti welaýetlerden, ýerden, suwdan, owa hojalyk tehnikalarynyň we mineral dökünlerden netijeli peýdalanmak, agrotehnik çäreleri ýokary hili geçirmek arkaly paýtanyň öndürilýän möçberlerini hasa artdyrmak maksady bilen karara gol çekdi. Resminama laýyklykda owa hojalyk ministrligine Turkmenportal döwlet konserni, Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap we Mary welaýetleriň häkimlerine, ýerleriň kärenneçileriniň, peýdalanjylarynyň we eýeleriniň işini ýokary derejede guramak arkaly 2026-njy ýylda Türkmenistan boýunça degişli möçberde paýta öndürilmegini üpçün etmek, gowaçanyň tohumlaryny etraplar boýunça toprak, howa şertlerine görä owa hojalyk ministrligi tarapyndan tasdiklanan meýilnama laýyklykda ýerleşdirmek tapşyryldy. 29 dekabrda täze ýyl bayramçylygynyň bellendiýän günlerini Aşgabat şäheriniň büzmeýin etrawyny, paýtagtyň parahat 7 ýaşaýyş toplumyny, şeýle hem Mar şäherine täze ýaşaýyş jaý toplumlarynyň açylyş dawaralary boldy. Ýaşaýyş jaýlaryna eýe bolanlaryň hataryna mümkinçiligi çäkli bolan raýatlary hem bolmagy aýratyn bellenilmägi münasipdir. Ýaşaýyş jaýlaryna adamlaryň özlerini oňoýly we rahat duýmaklary üçin ähli amatlyklar göz öňünde tutulupdyr. Täze ýaşaýyş jaýlarynyň
guruluşyna gatnaşan guruluşçylary Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan dawaraly ýagdaýda sowgatlar gowşuruldy. Aşgabatda kışky oýunlar sport toplumyna 27 dekabrda İranly meşhur aýdymçy Arash Labafowyň, 28 dekabrda Russiýaly meşhur aýdymçy Matvey Melnikowyň, 29 dekabrda Türkiýaly meşhur aýdymçy Cenk Başyň konsertler geçirildi. Konsertlere tomaşa etmäge köp sanly aýdymsaz muşdoklar ýygnandylar. Türkmenistanyň durmuşyny nakym höküm wakalaryň aýdymsaz çykyşlar, şol sana daşary ýurtly görnükli artistleriň konsertleri bilen utgoşdurulmagy, ýurtda geçirilýän giň gerimli çäreleriň ähmiýetini hasan belentde göterýär, hemde halklaryň dost dogonlygyny pugtalandyrmagy ýardam berýär. 31 dekabr akşamy Türkmenistana ähli kunjoklaryny täze ýyl garşylamak münasibetli dawaralar guruldy. Aşgabatda, Arkadaş şäherini we vilayet merkezlerini gurulan baş arçalaryň ýanyna meşhur estrada aýdymçylary, wäşiler, tans toporlary, teatr artistleri, täze aýdymlary, tanstır sazly kompozisiýalary, durly sahna oýunlary, çykyşlary bilen bayramçylyk şatlygyny artdyrdylar. Saat 00:00 goloýlanyny prezident Serdar Berdimuhammedow illeşlerini täze ýyl gutlagy bilen ýüzlendi. Sagadyň dilleri 12-ni görkezende Türkmenistanyň döwlet senasy ýanglandy. Soňra bayramçylyk feýerwerki asmany bezedi. 1 ýanwarda garaşdyz baky bitarap Türkmenistan bedew batly at muradyň mekany şygar bilen gelen 2026-njy ýylyň ilkinji gününe Arkadaş şäheriniň we ýurdun vilayetleriniň baş baýdak meýdançalaryna döwlet baýdagyny gallyrlyş dawaralar geçirildi. Bayramçylyga gatnaşýanlaryň şatlyk şowguny belent ruha beslenen aýdym sazlar bilen utgoşdy. Döwletliler köşkünde terbiýelenýän çağalara hemde Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky çağalar sagaldyş dikeldiş merkezine bejerik alýan çağalara prezident Serdar Berdimuhammedow hemde Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagyň adyndan sowgatlar gowşuruldy. Bu merkezlerde gurulan bayramçylyk dawaralaryna aýazawadyr garpamyk ýetip gelen 2026-njy ýylyň nyşany bolan bedewatyň libasyna çağalar gatnaşdylar. Çağalara dürli süýjülüklerden we termiýelerden, okuw esbaplaryndan, interaktiv ferişdelerden ibarat sowgatlar, şeýle hem saz gurallary gowşuruldy. 1 ýanwarda Aşgabat şäherindäki enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezine ýurt boýunça garaşdyz baky bitarap Türkmenistan bedew batly at muradyň mekany ýylyna ilkinji çağa dünýä ýyly asly däwe eýerip oglanjyga oň ata enesi gaýyplar täze ýylyň ruhyna laýyk gelýän Atamrat diýip at goýdy. Şeýle hem Gahrman Arkadagyň Türkmenistanyň prezidentiniň, şeýle hem Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça hayır sahavat gaznasynyň adyndan gaýyplaryň maşgalasyna gymmat bahaly sowgatlar gowşurly. Gutlag sözleri, iň gowy arzuwlar aýdyldy. Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Tebigi Gaz Ilmi Barlyk Institutynyň hünärmenleri merkezi Garagumda ýerleşýän derwede kraterine gözegçiliksiz ýangyny söndürmegiň usulyny işläp düzdiler. Bu ýerde Tebigi Gaz 1963-nji ýyldan bäri ýeriň ýüzüne çykyp ýanýar. Çözgüt täze guýyny gazmagy we gaz akymlarynyň ugruny üýtgetmegi öz içine alýar. Diametri takminan 60 metr we çuňlugy takminan 20 metr bolan resmi taýdan Garagumyň ýalkymy diýilip atlandyrylýan krater gazly guruluşda gözlög guýusynyň tötenleýin ýykylmagy netijesinde emele geldi. Helakçylyk ýüze çykan mahala adamlaryň we haýwanlaryň zeherlenmeginiň öňüni almak üçin çykýan gaz otlandy. Ýanganyň bir näçe günüň içinde peselmegini garaşylýady. Ýöne alaw 60 ýyldan gowrak wagt bäri ýanyp dur. Ilmi taýdan esaslandyrylan çözgüdüň ornaşdyrylmagy atmosfera gözegçiliksiz gaz zyňylaryny dolu aradan aýrar. Ekologiýa ýitirilýän ziýan azaldar we Türkmenistanyň tebigi baýlyklarynyň netijeli ulanylmagyny üpçün eder. 2 ýanwarda Arkadaş şäheriniň häkimligine 2026-njy ýylyň garaşdyz baky bitarap Türkmenistan bedew batly at muradyň mekany diýilip atlandyrylmagy münasibetli. Hemde ýylyň nyşanynyň many mazmunyny giňden wagt etmek maksady bilen aýdym sazly dawaraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ahal-teke bedewleriň türkmen halkynyň durmuşyny aýratyn ornuny nyktadylar. Dünýäni haýrana galyrýan täsin gözelligi bilen tapawutlanýan bu ajaýyp bedewleriň milletin bu ýysanjy we ruh ganatydygy bellenildi. Çykyş edenler şeýle hem 2026-njy ýylyň şygaryna bagyşlanan ýylyň ilkinji maslahatyň ahal-teke bedewleriniň watany bolan Arkadaş şäherine Aba Arnaýew adyna Halkara Atçylyk Akademiýasynyň ýerleşýän ýerine geçirilmegiň aýratyn ähmiýetini bellediler.
Dünyadaki habarlar. Bulgariya 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryny ýewra geçer. Şunlukda ol Ýewropa Birleşigine bu pulo geçen 21-nji ýurt bolar hemde ýewra ulanýan Ýewropalaryň sany 350 million adama ýeter. Bulgariýadan öň Ýewrozolaga goşulan iň soňky ýurt Horwatiýa boldy. Ol Birleşige 2023-nji ýylyň ýanwaryna goşuldy. Hepdäniň avtolog öňürjileri 2025-nji ýylyň jemleri boýunça dünýäde takminan 27 million avtolog satyp, Ýapon bäsleşleriniň görkezjisini geçdiler. Ýaponiýanyň avtolog öňürjileri 2025-nji ýylda takminan 25 million avtolog satmagy başardylar. Bu Ýaponiýanyň dünýä avtolog bazaryny 20 ýyldan gowrak dowam eden üstünlüginden soň Hepdäniň ýyllyk satuw boýunça ilkinji gezek Ýaponiýadan öňe saýlandy. Hepdäniň avtolog öňürjileriň umumy satuwynyň takminan 70 götermi ýurdun içerki bazaryna degişli boldy. Ýurtda satylan ýeňil avtologlaryň 60 götermi diýen ýaly täze energiýa çeşmelerine esaslanýan avtologlar bolup, olar akkumulyatorly elektrik avtologlary we tokdan zaryat berilýän gibrit elektrik avtologlardyr. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň arkadagy topory AFK 2 Çempionlar Ligasynyň 8-1 finalyna Saudy Arabistanyň Al-Nasr topory bilen duşar. Bu barada Aziya Futbol Konfederatsiýasynyň Kuala Lumpurdaky ştab kwartirasyna geçirilen video çekişliň netijeleri boýunça ma'lum boldy. Ýarşyň 8-1 finalynyň ilkinji oýunlarynyň 10-11 fevralda, jogap duşuklarynyň bolsa 18-19 fevralda geçirilmegi meýilleşdirilýär. İlkinji duşuk arkadagy meýdançasyna bolar. Al-Nasr toporynyň düzümini 2016-njy ýylyň Ýewropa çempionu we 5 gezek altyn topuň eýesi bolan Portugaliýaly hüjümçi Cristiano Ronaldo çykyş edýär. Arkadagy toporynyň futbolçulary mövsümiň dowamyna 3-nji bayragyny gazandylar. Arkadagy topory ýurdun ýokary ligasynyň çempionlugynyň naýwaşy kubogynyň üstüni Türkmenistanyň kubogy bilen ýetirdiler. Arkadagy şäheriniň Adywyr topory final oýunyny ahal toporyny 2-1 hasabyna ýeňilişe tezewar etdi. Ýeri gelenine bellesek, geçen 2 mövsümde hem kubok bäsleşiginiň finalyny hut şu 2 topor duşupdylar. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Turkmenportal web saýtymyzda dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Turkmenportal siziň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.